Biziň milleti Beýik Saparmurat Türkmen maşynyň terdarlygyna Türkmen ruhy bilen ýene arşa göterildi. Bu 10 ýylda miremez ynam bilen ören şart tepkinni öňe gitdik. Görlüp eşdilmedik bu ötüşe Beýik Saparmurat Türkmen maşy öz halkyna egtilmez güç beren duýsonç berdi. Garaşdyrdyk, baky bitaraplyk, ruhnama. Bu pikiri altın harpler bilen tarihe yazdık. Altın asrın kapılarını açtık. Durmadık, öňe gittik, umit bilen işledik. 10 ýylda 104 ýyla denişin hötdesinden geldik. Tarihte koyduk adallary. Sünnül, bereket bilen doldurduk meydanları. Bereketli topraktan ağ altınlar akıp fabriklere geldi. Dünyanın yukarıkıyla Türkmen ölümleri bilen geyinlerdi. Neftimiz, kadımız bu şahana şayranmayın. Durmuşun dünyanın can damarına aylanmayın. 10 ýylda bir bitew gowra öwrüli Türkmen vilayetleri, belent binaları, ajaýyp köşklere bürenli Türkmen şäherleri. Zavod fabrikler kurduk, ýurdun her bir ýerine işledik, döndürdük, güýjümize güýç goşuldy. Tehra ýerteklerini gardy ayagy agyr kergenler. Iraklar yakyn etdi täze gurulan ýollar. Türkmen bedewiniň allyk dogumydy, tiýildigmidi, bütün dünýäni hayran etdi, kalkınşymyzyň tepkidi. On ýylda gözleri gamaşdyran bir kudret dörekdik. Önümçilik ötüşünni dünyanın birincisi. Zamanları aşıp belen tepkitten tepkide gidiyen vakti. Ömürlük prezidentimiz Beýik Saparmurat Türkmen maşy ruhnamany Türkmen halkyna terpa etdi. Müňlerçe ýylyň ýyzyny, rowayetlerini, aksakal danadan durdyany paýgasyny getirdi bize ruhnama. Türkmeniň anarty 5000 ýyl mundan ozal Oğuz Handan gaýdýar. Biziň milletimiziň göz başynda duran Oğuz Hanlary. Muhammed Peygamberiň döwründe Türkmenler İslam dinini kabul edenlerinden soň biziň halkymyzyň ikinji eýýam başlanýar. 650-nji ýyldan başlap 900-nji ýyla çenli uly döwür bolup, ol Gorkut atamyzyň eýýamy bolýar. Halkymyzyň taryhynyň 3-nji eýýamy 9-njy asyrdan başlap 16-njy asyra çenlidir. Bu döwür Türkmen halkynyň gülläp ösen beýik Seljuklar döwletini kuran döwür.
1277-nji ýylda Ertuğrul Gazi Türkiýe barýar. 1299-njy ýylda Osman imperiýasy döredilýär. O hem türkmenlere degişli döwletdir. Taparmurat Türkmenbaşy. Köne agyr döwlet täze eder bagyt beýiklik, serdarlyk ýoly tidindir. Ahire bir gün Türkmen halkynyň bagty çömelidir. Çünki milleti, watany, döwleti, bagy dünýä iňerjek serdar ogla Oğuz Hanyň tä Magtumgula çenni barça ägirtler jebir çeken ilgün garaşýady. Geçti benimle ıkbalım, barça cepalar atam. Arşa çıktı ahvalım, ferdar oğullu vatan. Ullara tarpani, kiçilere feyguyni, hoş niyetliliği, dostluğu tattı o yerden. Türkmen däplerini, Türkmen desturu täzeden açtık. Sanımızı, sözümüzü, mukamlarımızı, halk aydınlanmada dinledik. Birinci ködürlükler nağışladı ruhnama Türkmen beydinin eli bilen. Şitim halı dokudu. Al yaşın baydak bollu barça il ulutun kömlünne. Bize özümüzü, öz kımmatlıklarımızı kaytarıp verdi. Onun bilen coşturdu, onun bilen yeni çarpaya gazdı Türkmen ruhu. Ruhnama vatan sevgisi, aygıtlılık, doğrusulluk, ıhlaslılık. Ruhnama arman yadıman işlemek, başarmak, kamilleşmek hocuğu. Ruhnama ferdara ınam, ferdara vefallık ekti. Ruhnama Türkmen halkının öçmez ruhi, ağertivlerine varyan aydın yol görgöcüdür. Onun şuurası bilen bugünün geleceği tapyan. Üstünlükler, kudreti, öbürler altın gelecekte. Türkmen'in altın asır köylü dünya iner, Karog'nun cıvdalı çölünne. Türkmen'de buytonşlu, bağtiyar, ulukçı kemmemir, Karaştırlığın 10 yıl soyununa coşyar. Yeni üstünlükler, yeni kudretler karışya bile. Ferdarımı beyik taparmırat Türkmenbaşy, şam çırağımı ruhnama. Anam bilen 10 yıldan 10 yıllara var yaz. Halk, vatan, beyik Türkmenbaşy.